Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde biz Mukaddes Ruh barada ediyen görüngümüzü devam ettiriyariz. Täze ähd döwründe, täze ähd İsa Mesih'in doğuluşu bilen başlaya. Täze ähdde Mukaddes kitabın täze ähd bölümü ilki bilen Hudaýyň täsin eden işi Mesih İsa'nın bu yere gelmegi bilen başlanýar. Mesih İsa yere gelen wagtynda Mukaddes Ruhun işi gaty wajyp rol oýnaýar. Gelin häzir onun doğuluşunda bolan zatlara barada bir aýady okalyň. Lukanyň hoş habarynda 1-nji babyň 35-nji aýadynda şeýle ýazylan. Perişte Meryem'in yanına gelip ona Mukaddes Ruh senin üstüne iner, Beýik Hudaýyň gudraty senin üstüne kölege salar. Şonuň üçin hem doğruljak çağa Mukaddes sayılar. Ona Hudaýyň ogly diýler. Ýadyňyza düşen bolsa, geçen gepleşiklerimizde biz İsa Mesih'in Hudaýlygy barada, onun Hudaýlyk häsiýeti barada köp programmalar taýýarladyk ve bunu size görkezdik. Bu yerde ilki başta söz vardı. Söz Hudaýdadı. Söz Hudaýyň özü de diýip İsa Mesih barada Yahya öz hoş habarynda şeýle beýan edýär. Şol söz can ten bolup aramızda insan keşbini alıp aramızda yaşadı diýip Hudaýyň sözü tasdiklaýar. Şol söz can ten olup bir beden alıp dünya gelişi ine Mukaddes Ruhun eden iň beýik işe. Mukaddes Ruh senin üstüne iner Meryem. Sen Hudaýyň ruhundan göwreli bolarsın ve bir çağa doğurarsın. Onun adyna İsa dakarsın. Seredin İsa Mesih'in bir beden alıp yere gelmeginde esasy rolu oýnayan yine de yankı üç birlik. Ata, oğul ve Mukaddes Ruhun birliginde olaryň bilelikde gatnaşmagynyň netijesinde Hudaýyň ogly Mesih İsa bir beden alıp bizim aramıza bir çağa bolup doğuldu. Hiç haçan tarihta, adamzat tarihinde beýle ýagdaý bolmandy. Hiç bir yerde, hiç haçan peygamberlerin hiç biri, padşaların, hükümdarların hiç biri Mesih İsa ýaly doğulmadı. Ähli adamzat er bilen ayal arasındaky maşgala gatnaşygyndan dünýäge indi. Emma bu yerde durmuşa çıkmadık pek gyz Meryem Hudaýyň Mukaddes Ruhundan göwreli bolup bir çağa doğurdu. Onun adyna İsa daktylar. Ine Hudaýyň Mukaddes Ruhu täze ähdiň başlangyjynda Hudaýyň yere gelmeginde Hudaýyň Ruhu Ata Hudaý ve Hudaýyň Ruhu bilelikde nähili uly rol oýnaýar. Gelin dowam ettirelim. Yine de Mukaddes Ruh özüni täze ähde İsa Mesih doğulanda nähili özüni aýan etdi. Şu taýda siz ekranda bir ak kepterinin suratyny görýärsiňiz. Bu ýöne yerden goýulmady. Hudaýyň Mukaddes Ruhu adamzat tarihinde sanaklı gezek, başka çaydan wagtymyzda iki gezek bu barada yine giňişlerini görüň ederiz. İki gezek fiziki taýda, fiziki bir form alıp, bir şekil alıp özünü adamzada ayan etdi. Häzirki okajak yerimiz Yahya'nın hoş habarynyň 1-nji babynyň 32-nji 34-nji ayatlarında şeýle ýazylan seredin. Yahya yine şaýatlyk edip, Yahya çokundurucu, yine şaýatlyk edip şeýle diýdi. Men Mukaddes Ruhun gökten kepteri kimin inip onun üstüne inenini gördüm. Yani İsa'nın üstüne inenini gördüm. Şu taýda Hudaýyň Mukaddes Ruhu bir ak kepteri hökmünde gökten inip İsa'nın üstüne gonanyna öz gözleri bilen gören Yahya şaýatlyk edýär.
mukaddes ruh kepteri şekilinde. Mukaddes ruh bir şekil alıp kepteri hükmünde İsa'nın üstüne iğne. Şol vaqt men onun kimdigini tanamayardım diye. Emma halkı suva çümdürmek için meni iyi veren, mukaddes ruhun kimin üstüne iğnenini görsen, adamları mukaddes ruh bilen çümdürecek şoldur, deydi. Men bunu gördüm ve onun Hudaýyň oğludygyna şaýatlyk edýärin. Ine Yahya bu ayetlerin üstü bilen mukaddes ruhun bir kepteri hükmünde İsa'nın üstüne iğnendigini gürrüň berýär we şaýatlyk edýär. Hudaýyň ruhu İsa Mesihiň üstüne iğnmek bilen Yahya suda çümdürüci İsa Mesihiň şol gelmeli Mesihdigini ve diňe bir suw bilen däl adamları mukaddes ruh bilen çümdürjekdigini, çümdürjegiň şoldygyny şu taýda ikrar edýär, tasdykleýär. Şonu men gözüm bilen gördüm. Men İsa Mesihiň Hudaýyň ogludygyna şaýatlyk edýärin diýip Resul Paulus aýdýar. Yine de Markus'un hoş habarının 1. babının 8. ayadında şeýle yazılan: Men sizi suwa çümdürýärin, emma ol sizi mukaddes ruha çümdürer diýip wagyz edýärdi. Yahya çümdürüci bütün İsrail halkyny towba edin diýip towba çağıran wagtynda Hudaýyň padşalygynyň gelenligini aýdyp wagyz edýärdi. Adamlara yüreklerinizi taýýarlaň, towba edin diýip wagyz edýärdi. Şol wagyzlarynyň içinde ol açıktan açık İsa barada şaýatlyk edip şeýle diýärdi: Men sizi suw bilen çümdürýärin, emma İsa Mesih sizi mukaddes ruh bilen çümdürer diýip öz wagyzlarynda Mesih barada şaýatlyk edýärdi. Bu nähili täsin? Gelin İsa Mesih ruh arkaly dünýä indi. Bizim aramızda yaşadı. Ve mukaddes ruhu bilen İsa Mesih doludy. Ve şol ruh bilen adamları çümdürmek, yani adamları şol ruh bilen suwa çümdürmek, yani direltmek onun eline berilipdi. Yahya şaýatlyk edip ol barada aýdýar. Yahyanyň rolu diňe adamları suwda çümdürmekde. Ondan artygyny edip bilmeýänligini ol açyktan açyk aýdýardy. Hatta ol onun izine eren öz şagirdlerine men diye menden soň biri geler, ol diňe bir suwda däl, ol ruh bilen, ot bilen adamları çümdürer. Men onun diye çaragynyň bagyny çözmäge de münasip däldirin diýip özünüň nähili derecede İsa Mesihiň yanında pestigini, İsa Mesihiň ondan nähili derecede beýikligini, İsa Mesihiň diňe bir insan däl, Hudaýyň, diri Hudaýyň oglu Mesihdigini Yahya çümdürüci ikrar edýär. Yine de Yahya 14. babın 15-17. ayetlerinde şeýle diýär: Meni söýýän olsaňyz buyruklarymı berjay edin. Men atama yalvararyn. Ol size hemişe sizin bilen boljak başka bir himayatçı, ýagny hakykat ruhuny berer. Dünýä onu kabul edip bilmez. Sebäbi dünýä onu ne görýär, ne de tanaýar. Ýöne siz onu tanaýarsyňyz, sebäbi o sizin araňyzda ýaşap, içiňizde bolar. Şu taýda İsa Mesih mukaddes ruh barada şaýatlyk edip iň beýik bir hakykaty bizim üçin şeýle bir uly bir berekede bize ayan edýär. Öz şagirdlerine ayan etdi. Bugünkü gün bu bize yazgılarda ayan boldu. Seredin. Men giderin diye İsa. Men atama yalvararyn. Ol size hemişelik sizin bilen boljak başka bir himayatçı, ýagny hakykat ruhuny berer. Bu dünýä hakykat ruhuny kabul edip bilmez. Sebäbi dünýä onu ne görýär, ne de tanaýar. Emma bizde İsa Mesih'e iman edenlerde bir ulu aýratynlyk var. Ýöne siz onu tanaýarsyňyz. Sebäbi ol sizin araňyzda hemişe bolar. Diňe bir araňyzda da däl. İçiňizde bolar.
Adırlı ildeşler. Geçen gepleşigimizde mukaddes ruh varada gürrün eden vaqtımızda Şaul ilkinci İsrail'in padişası varada gürrün ettik. Onun üstüne belli bir vaqtda Hudaýyň ruhu inipdi. Emma ol günah edip Hudaýa boyun bolman wagtynda, Hudaýdan yüz öwren wagtynda Hudaýyň mukaddes ruhu Şaulu taşlap gitdi. Dawudan bu barada günah eden wagtynda Hudaýyň mukaddes ruhuny menden aýyrma, menden alma diýip ağlaýardy we toba edýärdi. Täze ähde bir täsin galdyrýan zat mukaddes ruh diňe biziň üstümizde ya biziň aramızda däl. Gadyrly doganlar. İsa Mesih'e yürekden iman edýän olsak, biz mukaddes ruh biziň içimizde ýaşaýa. Biziň aramızda, biziň üstümizde, biziň bolan yerimizde, öýümizde bütünlei bizi ähli tarapdan gurşap alýan Hudaýyň ruhu biziň bilen olar. Ol bizi içimizden hiç açan çıkıp bizi taşlap gitmeýär. Ine täze ähdäki biziň tapawudymyz şundadyr. Biz İsa Mesih'e iman eden olsak biz onu tanaýarys. Hudaýyň ruhuny biz tanaýarys. Ol biziň üçin nä tanış biri däl. Sebäbi ol ruh içimizde ýaşanlygy üçin. Biziň hem ruhumuzy Hudaýyň mukaddes ruhu direldenligi üçin. Hudaýyň mukaddes ruhu bilen biziň ruhumuz birleşip bir bitew bolanlygy üçin biz onu tanaýarys. Ol biziň içimizde ýaşap bizi dolulugyna ýene de dikeldip bitew bir dolulugyna kämil ýagdaýa getirdi. Ýadyňyza düşýän bolsa, ilki başda Adam ata bilen Hawa ene yaradylan wagtynda olar bedende, janda, ruhda diridiler we bitewi bir birlikdiler, kämildiler. Emma olar günah edenden soň ruhu taýdan ölüp boldular. Diňe jany bilen bedeni ýaşaýardy, emma ruhu olaryň ölüdi. Olar diri Hudaýyň huzurundan aýryldylar. Günäkär bolanlyklary üçin diri Hudaýyň yüzüni görüp bilmeýärdiler we Eden bagyndan Hudaý olary kovup çykardy. Şeýdip olar ölümli boldy. Şeýdip olar Hudaýyň huzuruny, Hudaýyň ýakynlygyny, Hudaýyň ruhu bilen birligini ýitirdiler. Emma İsa Mesih şu taýda biziň üçin täze bir zat döretdi. Biz Hudaýyň çağlary bolmak hakyny Eden bagynda ýitiripdik. Günah edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum bolupdyk. İsa Mesih şeýle diýär: "Maňa iman eden adam, meniň adyma iman eden adam, meni kabul eden, halaskary we Rebbi hökmünde yüregine kabul eden adam ýene gaýtadan Hudaýyň çağlary bolmak hakyny aldy." Bu haky nädip alýas? Bu haky içimizdäki şol ölü bolan ruh direlen wagtynda dolulugyna Hudaý bilen ýene de gaýtadan birleşýäs. Muny Hudaýyň mukaddes ruhu ýerine ýetirýär. Ol biziň aramızda, ol biziň üstümizde, ol biziň öýümizde, ol biziň daş tewregimizde Hudaýyň mukaddes ruhu biziň içimizde mesken tutandyr. Dünýä onu kabul edip bilmez, sebäbi dünýä onu ne görýär, ne de tanaýar. Hudaýyň mukaddes ruhuny dünýä kabul edip bilmez, görmese, bilmese, eşitmese, İsa Mesih'in halaskar ve Rabdigine iman etmese, o nädip Hudaýyň mukaddes ruhuny tanap bilsin, nädip mukaddes ruhu görüp bilsin, nähidip tanap bilsin. Dünýä üçin, günäkär adamlar üçin bu mümkin däldir. Öz-özünden muny ýerine ýetirip bilmezler. Emma olarda da bir umid bardyr. Umid näme? Umid ine mundadyr. Geçen aýatda biz Yahya çokundurucunun şaýatlygyny eşitdik. Ol şaýatlykda ol näme diýýärdi? Men sizi suw bilen çümdirýärin, emma İsa Mesih sizi mukaddes ruh bilen çümdirer. İsa Mesih diňe
bizi mukaddes ruha çümdürüp bilýär. Ondan başka hiç kim bunu edip bilmeye. Dünya näme için mukaddes ruhu tanamaya? Dünya näme için onu görüp bilmeye? Günahkar adamlar näme için onu tanap bilmeýärler? Çünkü olar Hudaýyň iýbereni, yeketäk oglu bolan, halaskar ve Reb bolan Mesih İsa'ny tanamaýarlar. Mesih İsa iman etmeýärler. Mesih İsa'nın olaryň günäsi üçin haçda kan döküp ölenligine, bütün dünyanın adamlarının aklanmağı için 3. günü ölümden dirilenligine iman etmeyen adamlar Hudaýyň ruhunu tanap bilmeýärler. Hudaýyň ruhunda yaşayış vardır. Hudaýyň mukaddes ruhu yaşayış berýändir. Eger isleseň, sen de Hudaýyň mukaddes ruhundan dolup bilýän. Hudaýyň mukaddes ruhuna çümdürülüp bilýän. Hudaýyň mukaddes ruhundan täzeden dolup bilýän. Munuň üçin sen bunu yeketek edip bilýän biri olan Mesih İsa'nın yanına towa yürek bilen gelmelisin. Onun halaskardygyna, İsa'nın Rebdigine iman etmelisin. Ine diňe şonda sen hakykatdan Hudaýyň ruhundan dolup bilersin. Hakykatdan günälerine halas bolup bilersin. Ebedi ýaşaýyşa eýe bolup bilersin. Yine de dolulugyna kämillik derejege gelip bilersin. Diňe bir bedende ve janda ýaşaman, ruhta da diýrelip bilersin. Çünkü diňe bir bedende ve janda ýaşayan adamlar, olar ebedi ýaşamaz. Olar ebedi ýaşaýyşyň nämedigini görmezler. Çünkü olar ölümlüdür. Adam ata bilen Hawa enenin günah edip ölümlü bolşy ýaly, diňe bedeni bilen jany bar adamlarda häzir ýaşap ýörenen bolsa, olar baky ýaşap bilmezler. Ruhu diýrelmelidir adamyň. Ruhu diýrelmedik adam Hudaýyň padşalygyna girip bilmez. Muny edýän olsa Rabbimiz İsa Mesih'tir. Köpleçe adamlar menden maňa şeýle sorak berýärler. Nähili düşündirýän batyr? Nädip düşünüp bolýar? Men diýän, bu ýönekeydir. Mysal üçin seredin. Ullakan bir ağaç. Ağacın köp şahalary var. Şahalarında da sudan dolu bolan, güýçden gerek olan elementler bilen dolu bolan gök sere yaprakları var. Şol ağacın bir şahasyny koparıp onun kölegesine taşlan wagtyňyzda, şol koparan wagtyňyz, taşlan wagtyňyz, şol koparılan şahanın yapraklarından alan wagtyňyzda, onun da ağaçdaky yapraklar bilen deňeşdiren wagtyňyzda hiç bir arasında tapawut görmersiňiz. Näme üçin? Sebäbi munuň rengi gök, munuň suwuklugy var, içinde sere durandır. Ağaçdaky yapragym şeýle, bulan arasında kän tapawut görmeýärsiň. Emma bir näçe günlerin geçmegi netijesinde yankı yapraklar koparılan şahada duran yaprakları alıp seredersin. Olar suwuklugy yitirýär, olar güýjüni yitirýär, olar solap, käbirlerde guwrap, şaha bilen yapraklar da bilelikde guwrap yok olarlar, olar da oda atarlar. Emma ağaçta duran yapraklar, olar köp wagtlaýyn durup bilerler. Çünkü olar şol renkini, şol güýjüni, şol şekilini saklap bilýärler. Näme üçin? Sebäbi ağaçtan özleri üçin gerek olan suwu, özleri üçin gerek olan ýaşaýyş üçin gerek olan elementleri olar ağaçtan her gün alıp durýarlar. Çünkü ýaşaýyş ağacında kökleri vardır. Kökleri de olara gerek olan suwu berýändir. Şonuň üçin ol yapraklar hiç açan solmaz, ol yapraklar hiç açan kuramaz, ol yapraklar hiç açan oda atılmaz. Olar ýaşar. Yine adamzadam şeýle. Adamzat häzir günäli adamlar şol ýaşaýyş berici Hudaý, ağaç olan Hudaýdan koparlan, ayrılıp taşlanan şahalar kimindir? Olar biz ýaşap ýörüz, biz ölü däliz diýip hasap edýändir öz-özlerine. Emma 50 ýyl, 60 ýyl, 70 ýyl,
diyelim 100 yıl, 120 yıl yaşap bilersin. Ama yine de vaqtın gittigiçe sen qarriyarsın ve sen uğrap başlayarsın. Senin sonun da dözaq oda olar. Çünkü sende yaşayış gücü ve yaşayış suvu yok. Senin yaprakların uğrap başlar. Sebebi sen diri Hudaydan ayrılıkta ondan cıda düşüp yaşayış gücün yok. Sen böyle devam edip baki yaşayıp bilmersin. Ama İsa Mesih'e iman eden adamlarda onları mukaddes ruh bilen çümdürer ve onların ruhunu direlder. Ruhunu direltmek diydigi, yankı goporlup taşlanan şaha yine tezeden yaşayış ağacına birikye. Yaşayış ağacına birikmek bilen onun bedenini tezeden yaşayış gelir. Dine bir beden ve canı değil, yankı adamın ruhu da direliye. Ruhu direlen adam ol baki yaşayandığının muskasıdır. Ruhu diri olan adam hemişelik Huday bilen baki yaşar. Olar yine de şol başlangıçtaki kamil yaradılışa, canı, teni, ruhu diri olan kamil yağdaya, dine Mesih İsa arkalı, onun direldişi yalı, mukaddes ruh bilen doğulmak bilen, mukaddes ruhtan doğulmak bilen, Hudayın ruhuna, mukaddes ruhuna öz içinde yaşamağa mümkünçilik veren vaktında sen hem şol yaşayışa yetip biliyen. Koy Huday sana ak pata versin. Amin.